بسم الله الرحمن الرحيم. محبوبumuz, Halıkymız, Malikimiz, haqiqi dostumuz bolan, eýemiz bolan Allah tebaraka we taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman dogullar. 48-nji ady El-Wedud celle celaluhu. Wud diýdigi arasda muhabbet, ışq, gowwarmak. Hudaý Taala El-Wedud diýilýär, iki sany manasy bar musulman dogullar. Birisi Hudaý Taala gowwarýar. Öz yaradan mahlugatyny ışık bilen, muhabbet bilen yaradypdyr. Şolara da ışqy muhabbet etýär. Bir muhabbeti umumi, tamamy insanlar musulman, kafir, fasik o, salih o, fajir fark etmeýär, imkanat beripdi. Bir muhabbeti de has. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat seyec'alu lehumurrahmanu wudda. İman getirip ameli salih eden adamlar Hudaý Taala gowwarar diýip aýtdy. Gözden bir az fikir edeýli musulman dogun. Hudaý malik, seni men memluk. Hudaý halik, seni men mahluk. Hudaý padişah, seni men bir aciz, natavan. Demin alıp duran demin bäri gelmese ya aňlyp gitmese şu taada tamam bolamali. Şeýle halykligi bilen özüne wedud at goýupdyr, ýani manasy näme? Seni gowwarýar. Sen men naçizligim gözde deslapky göň, ikilenji göň ýanyna bir halga ýalyk diýär Peýgamberimiz. Ikilenji göň, üçülenji göň ýanyna gişikligi bir halga ýalyk. Üçülenji dördülenji ýanyna, dördülenji beşilenji ýanyna, beşilenji altylenji ýanyna, altylenji yedilenji ýanyna, yedilenji göň arşyň ýanyna bir halga ýalyk. Hudaý Taalaň arşy kursisiniň ýanyna bir halga ýalyk. Seni men niresinde jaýlaşýar şoň. Inni gözde öz derejeň niresinde. Ne kadar bir hissetmişlik musulman doğun. Şeyle hissatta bolsaň Hudaý Taala özüne wedud diye, bendem seni gowwarýan diýdi. Bir manasy wedud, yani mahbub. Hudaý Taalany salih bendeleri tüýs ýürekden, janlaryndan, mallaryndan, oglan uşaklaryny, hatda denanalaryna we beýleki zatlaryndan Hudaý Taalany gowwarýarlar. Hudaý Taala näme diýär? Yuhibbuhum we yuhibbuna. Ýagşy adamlar bir adamlar ike Hudaý Taala olar gowwarýar. Olur da Hudaý Taalany gowwarýar. Gözden leysel ajabu min qawlihi yuhibbuna. Hudaý Taala Qur'an'da bendeler Hudaýy gowwarýar diýende bir geň zat ýok. Şon bendeler baýat Hudaýy gowwarmaly. Şon Hudaý Taala nygmat barsyny beripdi olara. Walakinnel ajab min qawlihi yuhibbuhum. Emma Hudaý şolar gowwarýar, yaratýar, ýokdan bar etýär, ryzyk berýär, olara diýerlik berýär, ýene özü de biniyaz, ýene de şolar gowwarýar. Şibir geň, şibir olakon nygmat diýipdir. Ulamalarning biri. Necre zendegimize getirmeli? Hudaý Taala wedud diýen adyny nihayet ışık bilen Peýgamberimiz aýtdy: "Ahibbullaha min kulli qulubikum." Şu kalbiňiziň bir guşesi bilen näha diýipdir. Şodurşy bilen Hudaýy gowwaryň diýipdir da. Kalbiňiziň şodurşy bilen Hudaýy gowwaryň diýipdir. Hemme zatdan ilerçekmella. Beýleki adamlarda wedud ady bilen ýaşajak bolsaň, beýleki adamlary deslap öz hanawadyny, zenany, oğulgy, soňra doğanlarına, şemsaýyla, beýleki insanlary gowwarmaly. Günahkar adamyň tawba etmekligini gowwarmaly. Salih adam takwaçylygyny durmaklygyny gowwarmaly. Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali kerramallahu wejhek näme diýär? Ey Ali, eger mukarrab adamlardan geçşek bolsaň, doğanlaryňyşlaň sen bilen gatnaşmasa, sen ola bilen gatnaş. Biri seni mahrum etse, sen oňa ber. Zulmeden adamyň da günahyny geç. Peýgamber sallallahu aleyhi ve selleme bu kadar zulmetdiler kavmlary. Onda da näme diýip dua etdi? Allahumme ehdi kavmi fe innahum la ya'lamun. Diýişini şehid etdiler. Kellesini yardılar. Ey bar Hudaýa bilmeýär bir biçärele diýdi. Hidayet etçiler diýdi. Hatta cansız zatlar Hudaý Peýgamberimiz gowwar etdi. Uhud dagyny üstünde duka, şu Uhud dagy diýdi bir dagy ike bizi gowwarýar, biz de onu gowwarýar diýdi. Şonda Uhud dagy şikefi eşdenni şow gadyp şol içine sygyp bilmän titremene durdu diýe. Peýgamberimiz Usbut Uhud diýdi, dur diýdi. Sen üstünde bir peýgamber, bir sıddyk, iki däne şehit duranlar gymyllama diýdi. Ýanyna Hazreti Ebu Bekir Sıddyk radiyallahu anh, Ömer radiyallahu anh, Osman radiyallahu anh, iki däne şehit ýanyna batdy. Hatta Peýgamberimiz aýtdy, bir dua öwretýär. Şu duany özüňizde öwrenin, hanabadyňyzda da öwredin diýipdir. Allahumme inni es'aluke fi'lal hayrat. Ey bar Hudaýa, senden dileýän ýagşy işler etmekligi we terkel munkerat. Teleke işler terk etmekligi ve hubbel mesakin
garip adamlar gowurmakligi ve en tagfira li ve terhamani men günahımı geçmekligi men rahmetmekligi gowuryan ve iza aradta fitnete kavmin fetewaffani gayra meftun. Ey bar Hudaya bir kavma fitne bologoysuluklayacak bolsaň meni onun öwünçe dünýäden ötürewori. Allahumme inni es'aluke hubbek. Ey bar Hudaya inni es'aluke hubbek seni gowurmakligi dileýän. وحب من يحبك سن قور يالرده قور مكلك دليان وحب عمل يقربني إلى حبك bir amaly maňa gowurt ki sana yakynet ýe seni gowurmaklygy yakynet ýe diýipde şu dogany kendileň diýipdir. Bu adyňda hasyýetinden haýsy bir adam zinanasy bilen oňuşmaýan bolsa, aralaryna muhabbet ýok, öýde agzy birlik ýok bolsa, şonu adam ýa zinana bir nahar beşirip nahara müňgezek ya wadud ya wadud ya wadud diýip şonu okyp da üfletip üfläp de ýygynyň öz yoldaşı bilen zinanasy bilen oturup bilece ýsele Hudaý Taala şolaryň arasyna muhabbet getirer diýipdir. Hudaý tebarek we taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmemizi bu dünýäde abiray, ahirinde iman, ahiretde beheşt jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.